Türkmenistan döwlet garaşsyzlygynyň 31-nji ýyllygyna taýýarlanýar däp bolşaýaly bayramçylygyň öňü tirasynda tutuş ýurt boýunça dürli okuw jaýlarynyň okuwçylaryny, kärhanalaryň hem döwlet edaralarynyň işgärlerini özi üçin alýan repetisiýalar geçirilýär. Şu ýyl 27-nji sentýabrda garaşsyzlyk güni ilkinji gedek täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda geçiriler. Paýtagtda bayramçylyga taýýarlyklar badalýar, ähli ýerlerde repetisiýa maşklary geçirilýär. Studentler maşk edýärler, akşamlaryna kümüş renk şaýat epli ak eşikleri geyinen gyýylaryň topar bolup ýöreýüşi göze iýler. Parady üçin taýlanan döwlet işgärleri hem repetisiýa edýärler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 13-nji sentýabrda habar berdi. Soňky 5 ýylda 27-nji sentýabrda bellenip geçirilýän ýurdun etaty bayramçylygy üçin taýýarlyklar sentýabr aýynyň başynda başlandy. Repetisiýalara gatnaşmak hökmany hataplanýar, gatnaşyjylar edaralaryň ýol başçylary tarapyndan taýlanýar. Büdjet guramalarının kemmesinde daşky görünüşine we ýaşyna göre adamlar saýlandy. Olar işten bir näçe sagat boşadylýar. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz aýtdy. Bu aralykda paýtagtyň köçelerinde awadanlaşdyryş işleri hem alınıp barylýar. Döwlet edaralarynyň töwereklerindäki ýerleri arasalamak, ýollaryň gyralaryndaky elektrik sütunlerinde çyralary çalışmak ýaly işler geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň söýlerine görä bayrama görülýän taýýarlyklaryň çäginde köçelerde etpişiklere we guşlara gözegçilik hatym güýçlenipdir. Kepterleri iýmerilýän ýerleri kesgitleýärler we şol ýere zäherlenen däneler sepýärler. Diýip habarçymyz aýdýar. Başga bir habarçynyň söýlerine görä paýtagta häkimetler hususy taksi sürüjüleri ýene-de köpçülikliň kowalap jerime salýarlar. Şäherde taksilik gatnamakda ýene-de kynçylyklar ýüze çykdy. Diýip habarçymyz Aşgabatdan gürrüň berýär. Hususy taksilere gözegçiligiň güýçlendirilmeginiň takyk sebäpleri entek belli däl. Ilaty dürli dawaralara marşrowka diýilip atlandyrylýan maşklara gatnaşmaga mejbur edýän uly gowrumly taýýarlyk çäreleri onlar çylbäri döwlet bayramçylyklarynyň öňü tirasyndaky adaty ýagdaý öwrüldi. Geçmişde döwlet işgärleri udagy çekýän turnukdurujy maşklara gatnaşmakdan başga da pul tapşyrmaga mejbur edilipdi. Hususan da geçen ýylda dilden edilen görkezmelere laýyklykda her bir döwlet işgäri garaşsyzlyk güni münasibetli bede üçin nakt görnüşinde 100 manat tapşyrmaly bolupdy. Pul ýygnamakdan ýa-da çärelere gatnaşmakdan nägile bolanlar düşündürüş hatyny ýazyp özleriniň döwletiň haýryna bolan jemgyýetçilik işlerinden ýüz öwrýänligini ýazmaça boyun almaga mejbur edilipdi. Çäre gatyryň dowamında Türkmenistan döwlet garaşsyzlygyny alan senetini oktýabrda belläpdi. 2017-nji ýylda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň karary bilen garaşsyzlyk güni 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirildi. Şonda täze sene ýurdun ýol başçylarynyň ören uly ähmiýet beren çäresi Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we Söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň tamamlanan gününe gawat getirilipdi. Emma garaşsyzlyk bayramynyň senetini ütkötmek kararyna resmi düşündürüş berilmändi. Şu ýyl Türkmenistan garaşsyzlyk gününe ilkinji edek täze prezidentiň ýol başçylygynda beller. Öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow ýurdun ýol başçylygyny şu ýylyň mart aýynda öz eline aldy.